Assalamu alaykum edilesler sungoda sarpa goýan aýdym sağlyk muşdoklary. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde gahrman arkadaşlaryň saýasynda halifa şägirtlik ýolu giň ýol açyldy. Şu nukda nazardan ugralyp halifalyň ýoluna atly, aýdymly sağly, söhbetdeşlikli jan sese taýarlan gepleşigimizde başlaýar. Bu gepleşigimiziň mehmany Esradamyzyň parlak ýyldy zehirli aýdymçymyz Pena Öwedov. Klanş taýranlyny meşhur taýranlamy Murat Ataýew. Elektro barabanny meşhur taýranlamy Rowşen Rejepow. Ses aparatda meşhur aparatçymyz Ýagmyr Gelliýew. Şunki gepleşigimizde halifalyň ýoluna atly taýarlan aýdymly saatly söhbetdeşikli jan sese taýarlan gepleşigimizde ýadygarlyk ýaza geçirýär. Özünün maksat okulluğu, itidekini, işinin ustaatlığı bilen tüm Türkmenistan döwletimizde belli, ýokary derejede bir wada bir näsini okutdan ähli protoklara görkezme huýuply full HD format bilen eljamlaşdyrylan meşhur Türkmen Gödel Video Studiosy ýadygarlyk ýazga geçirýär. Pena gepleşigimiz söhbetde şarkal dowam edýär. Indi şu bir ilkinji sungat ýoluny ugradan kim, halifan kim illeşlerimizde gyzykly bolar ýaly, giň işleýin, gurrun bar aýtyn. Hawa melis, men çağalygymda 2011-nji ýylda hormatly arkadaşymyň açyp bermeginde sungat mektebine kankam Pahyryň itermegi bilen gyzak saýlaryny, sungat ýoluny bir gadam bastym. Saat bilen meşgullandym, halifalardan saatlary, halk aýdymlary öwrendim. Soňra bolsa 14 ýaşymda huzulen aýdma bolan höwetlerdi. Şonda bir Aýmrat Ýowarf halifamyz gitarada bassaňyz tälim berdi. Ondan soňra gaýban halifa Merdan Nurgulyjew hem Wepa Garif bolupdyr. Nüşnüklerini ilkiler yerine getiren ilka sungat mektebine Türkmen milli gyzak taýralyny çalyp öwrendiň tälim aldyň. Soň Aýmrat Ýowarfdan gitara çalmanyň şondan çalmany öwrendiň şeýle hem Saat salmany gitara taýran hem aýdym aýtmany öwrendiň şeýle. Onda ilkiler gitara taýranyna aýdym aýtyp başladyň şeýle düşnükli. Indi pena şu ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymlaryň barada aýtyp berer. İlkinji meniň häzir ýerine ýetirip berjek aýdymym Joşur bebi aýnam derdimden aýnam hem ýol beren gyýlar geleýin diýen halifalardan ýadygar galan bir azaýyp aýdymlary ýerine ýetirip bermekçi. Edilesler sungoda sarpa goýan aýdym saýlyň muşdoklary 4 sanalyk aýdymy halifalyň döwründen biziň döwrümizde gelen halifalyň aýdymny Esradamyzyň parlak ýyldy meşhur aýdymçymyz Pena Öwedov ýerine ýetirýär. Diňläň diň jalyň, lezzet alyň. Yeğen olan değil bana
Yok parayma vah vah Hadinem düştü Sanatinem düştü Yedin ayrıya düşüyor yanına ayna derdin yanına ayna derdin Ağına koyasınlarına yan Yarlarına, yarlarına, yarlarına bağlı pımızlarına Yemez senden gül yüzüme Yanına ayna derdin Yanına ayna derdin Yanına ayna
يا مغرماني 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 رقيب مغرماني يشاطر olmadan ay kimdi yana ayna derdin yana ayna derdin yşaطر olmadan ay kimdi yana ayna derdin yana ayna derdin yana ayna derdin
topte yaran sayının köpti ha yeyinler habiler ileydi biz osma haber oğuz osma bir gayret minip hidden asma yeyinlerden ilim şişma Köp sağ olsun aýdýas. Pena öwüdi hakykatdan bir halipalyň döwrüni biziň döwrümizde gelen aýdymlar usatlyk bilen ýerine getirdiň. Bu ýerine getiren aýdymlaryň saňa üstünlük getirsin, üstünlük arzu edýän hiç kimiň ýap bilmese gapsy umyt gapsy. Şu hiç asan umytdan düşmän bir tutan ýerli maksat okulluk ýa-da bolsa ihlas çekip bir ululy üstünlüklere ýetip bir beýik bagyşlaryň bir bolmagy tüýsürekden arzu edýän inni şu gitara saz oralynyň gitara aýdymlarynyň şu estrada geçişiň barada giňişleýin gurrun bar aýtyn. Ama meylis ştada bellek geçdi. Bir gitara saz oralynyň estrada ýoluna geçende esasan 2016-njy ýylda bir begenişli saatlikly ýyldan beri boldy. Şo ýyllarda bir ýaşyk teleýaýlymyndan öýürilýän benim telebätlesiňe gatnaşdym. Saýlawan tapgyryna gatnaşam soň bir aýdma bolan höwes töredi, estrada ýoluna höwes töredi. Şunlyk bilen öz goňşym gyzlar bilen merhum halipasy, öz halipamy we pagarifan bir estrada ýoluna başlamış tälimler aldym. Bir näçe sanlar ýerine tirip berip, bana bir näçe aýdymlar öwretdi, bir näçe tilsimler öwretdi. Ondan soň 2017-nji ýylda Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanlaryş Institutyna talip bolmak meýesser etdi. Şol taliplik ýyllarynda şol çeperçilik toporuny bir döwlet çarelerine, teleýaýlymlarda, çykyşlarda, konsertlarda bir çykyş etdim. Düşünükli. Indi peran şu ýerine getirip berjek aýdymlaryň barda aýtyp berýär. Ama meylis näsip bolsa ýyllar hali dünýede we nesip etmekden Ruşan Halif'in bir rüzgâr baýkydan aýdymlaryny ýerine getirip bermek çeger mümkin bolsa. Edilleşler şunu sarpa goýan aýdym saýlaryň muştaklary goý bu ýanglanjak aýdymlar size ruh lezzet bersin. Dinläň din salyň lezzet alın.
senden yeni vakit yedini dişer İmartuğa geçmeden Yüzümleri hak yapmadı kılıylar hane Yekinde bunundur soydu İnne
Esradamyzyň parlak ýyllary fena göz köp sağ bolsun aýdýas. Bir halifalaň döwründen biziň döwrümizde gelen aýdymlary oňardyňdan usatlyk bilen ýerine ýetirdiň. Köp sağ bolsun aýdýas, sürlük ardy ödýäs. Bu aýdymlar saňa şowurluk getirsin. Gepleşigimizi şahirana tetirler bilen dowam edýäs. Gara dağdy, harmanyňa boýsanma. Bahaň bererler çäjiňe gora. Ey gardaşym, ejiliňi duýsaň da gadardap işläber, güýjüňe gora. Ýagşa ýeter biri baryň ýardamy, dünýäni gülleder äriň ärdemi, ornuň gapyň agzyndamy, tördemi, dünýä belli eder, işiňe gora. Gör oglumyň, dağlara ur gadamyň, köpet dağ ýaly bolsun zydamyň, tumşugyna arwardyr gedemiň, özüň gorugyn, döşüňe gora. Kimde bolsaň, bu dünýäde arman bar, müňmir derde, müňde iki derman bar. Mınna ýaşaýşa göre sarpaň bar, sarpaň tutorlar bolşuňa göre.
sultan bolup bu dünýäni tutan ýok. Dünýä aşykdyr. Aşykdan doýup öten ýok. Arşda Allah'ın haýkatyna yeten ýok. Adyň galar seniň. İşiňe görä. Gepleşigimizi şeýle gowşan herat eterler bilen dowam edýär. Pena inniki ýerine ýetirip berjek aýdyň marda aýtyp berýär. Meýlisäler öz ustad sadanlar toparlanmaly bilen bir görügli şadetdan namryan ýaraly gelen agyň bolayyn we geyme garan aýdymlary bir ýerine ýetirip berýän eger mümkin bolsa ýygy derlikde. Başdyny.
Köp sağolsun aýdýar. Ýana o şeýle sırlyk bilen, usatlyk bilen ýerine ýetirdiň. Indi köp sorak berýärler, köp illeşlerimiz muştak bolun, gyzyklanýar. Şu maşgala agdalaryň barada illeşlerimize gyzykly bolary, giňişleýin gurrun beraýsan. O meýlis ştaýda bellek geçdik. Bir biziň maşgalamyz sunoty, aýdym sady söýýär maşgala. Hatta maşgalamyň arasynda agalarymyz bar. Hormat goýýar, aýdym sady söýüp diňleýär, hatta aýdymlary ýerine ýetirýär. Öz degenlerimiz bar. Mesela şu häzirki döwürde bir meşgullygy eýe bolan Merdan Nuroğluýew, Gurban Nuroğluýew öz degenlerimiz oturýar. Biziň atamyz öz par öz ustadanlar bilen riwayet bolkydan adamlaryň biri. Häzirki döwürde öz gaýbana bu halifa bilen bir ýegenim Merdan Nuroğluýew häzirki döwürde bir ustad damana ýoluna bir at goýan bagsylan biri bolup durýar. Özüm hem şonuň gaýbany halifa bolup özü hem ýazgylaryny bir jedip diňläp şonuň edýän tilsimlerini aňymda galdyrýar. Şuňky onda diýmek Türkmen sangatynyň ýaty güneşi, damana ýolunyň usatlary, Ferman Nuroğluýew, Merdan Nuroğluýewdan bir damana ýolunyň inçe ýollaryny, tilsimlerini öwreniniň hemem daýegen bolýaňyz da kiňi. Daýegen. Şunukly. Ne ýana şu gepleşigimiziň
şu portodunu inniki yerine terp verecek aydımın damana yolundan şeylemi? Näme aydym? Eti bolsalar meylis sadeyle yollar ve yol aydımlarını yerine getirip vermekçi usta sağlığına toparlamamız bilen eger mümkün bolsa Edilesler sonunda sarpa koyan aydym sağlığın muştoklary damana yolundan sadeyle yollar bir yollayan aydımları sizin üçün yerine getirýär, dinläňdiň jalym, lezzet alın. Yaşmakla yaşır gözünü Yeşil saat yanı kurulun Barınca kurulun sade Havasın varım zanyılar Otur halım zarmaz Ağustada kış bulmam Kuşku vardım yani Sana dil yetirini Yedim ağacak haneyine Yedil vuruyan bilfini Bana zıgınır sade İkimi de ölüm yansın Seni taydım, ben bu taydım Yeni buraya bir bana zıgınır sade Yeni sade İkisi gönlüm sana değil
Köp sağ bolsun aýdýar. Ýana öz bir dogrudanam damyna ýolundan başardyňdan satlyk bilen ýerine ýetirdiň, sürlük ardy edýär. Goý halallyk halmyza besläp, baýhem bagtly, adam käsilik, ýaşy niýetli, bir-birige syýlaw, hormatly, bu gullerde ýaşamak, işlemek, ömür sürmek siziň her biriňizde müýesser etsin. Şunýaly şertleri, mümkinçilikleri öretip berýän halifalaň ýoluna atly gepleşigimizi bize halkymyza muştoklara ýaýmany giň mümkinçilikleri ödýän ýaş dehilli aýdymçylarymyzy ýüze çykarmakda şunýaly mümkinçilikleri öretip berýän gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag başynyň dik tutýan tutumly işleriniň rowat bolmagyny tüýsürekden ardy edýät gepleşigimiziň ahyryna pena ýerine ýetirip berjek aýdyň barada aýtyp berýär. Adro Ömerdan Nurgulys fungur ustahtyk bilen ýerine ýetirip giden aýdymy mezuniydi. Aýdy diýen aýdymlar ýerine ýetirip bermekçi başladymdan. Başdyna.
bilmedim o ne yazar. Bilimiz o ne bilmedim o ne yazar. Bilimiz o ne bilimiz o ne Upon